Cüzcani'nin Tabaqat-ı Nasır eseri özünden soňky döwründe ýaşan musulman tarihçilary üçin etaty çeşme bolup hyzmat edipdir. 16-njy asyr tarihçisi Ziauddin Barani Taryhy Firuzşahy eserini Tabaqat-ı Nasır'ın dowamy hökmünde ýazypdyr. Mirhon we Handemir ýaly tarihçilerim Cüzcani'nin eserine çeşme hökmünde ýüzlenipdirler. Tabaqat-ı Nasır'ın diňe Hindistana değişli 11-nji we 17-nji 23-nji baplary ilkinji gedek 1864-nji ýylda Kalkuttada Nassaulis, Hadim Huseyin we Abdülnay tarapyndan neşir edilipdir. Eserin Mongollar bilen bagly bölegi Siyasetul Emsar fi Tecribetil Asar der Tarihi Ali Cingiz ady bilen 1890-njy ýylda Bombayda neşir edilipdir. 1873-nji 1876-njy ýyllarda eser Raverdi tarapyndan tutuşlugyna ingliz diline terjime edilipdir. Tabaqat-ı Nasıry tutuşlugyny Abdülnay Habibi Kandagary tarapyndan asyl nusgatyna neşir edilipdir. Ziauddin Barani we eserleri doglan wagty anyk ma'lum bolmasa-da 1285-nji ýylda doglandyr diýip çaklanylýar. Tarihçi Ziauddin Barani deli türkmenleriniň sultanlygynyň hökümdary Muhammed Toglagyň hökümdarlyk eden ýyllary 1325-1351-nji ýyllar köşgünne döwleti dolandyrmak işleri boýunça geňeşçi bolup işläpdir. Barani döwrüniň beýleki islam alymlary ýaly ähli ilmlaryň çeşmesi Gurhandyr diýip hasaplapdyr. Ol tarih we hadis ilmlaryny biri bilen ikiz diýip hasaplapdyr. Baranynyň 4 sany eseri bize ma'lumdyr. Olaryň birinjisi Taryhy Firuzşahy eseri. Ol deli türkmenleriniň sultany Gıyasettin Balavanyň tagta çykmagyndan başlapdyr. 1266-njy ýyl. Toguloklar neveresinden bolan Firuzşah 3 sultanlygynyň 6-njy ýylyna çenni wakalary 1357-nji ýyl öz içine alýar. Barani bu eserini 70 ýaşlarynda ýazyp başlapdyr. Ýazar eseriň 11 babyny ýazmaga ýetişipdir. Taryhy Firuzşahy hökümdarlary terbiýelemek we olaryň halky islam diňine laýyklykda dolandyrmagyna ýardam etmek niýeti bilen ýazylypdyr. Eserde hökümdarlaryň goýberýän ýalňyşlary tanqytlanypdyr. Baranynyň düşünjesine görä tarih ilmi haýry işleri wagt edýän ilim bolmalydy. Baranynyň bu eseriniň gymmatly tarapy onuň Alaeddin Halajyň köşk tarihçisi Qabireddiniň gol ýazmasy biziň günlerimize gelip ýetmedik köp jiltli Fathnama ýeňişleriň beýany eserini tanqidi nukday nazardan ulananlygydyr. Kitabyň girişinde özüniň tarih ýa we tarihy garaýşyny beýan etmek bilen Barani nesilleriň aňyna aşaky gatlaklardan gelip çykýan adamlaryň dälle eýsem diňe beýik şahsiýetleriň hemde olaryň eden işleriniň galýanlygyny, sebäbi tarihyň sapaklaryndan diňe döwleti dolandyrmakdan we dini işlerden oňat habar beýik adamlar netije çykaryp bilýändir diýip ýazypdyr. Şonuň üçinem ol ýurduň syýasy taryhyny hemde sultanlaryň işlerini beýan etmäge ýykyn edipdir. Emma onuň eserinden ýurduň ykdysady durmuşyna, halk köpçüliginiň agyr ýagdaýyna,
olaryň görüşine degişli maglumatlary hem tapmak mümkin. Barani özüniň taryhyna, musulman taryhnamasyna däp bolan ählumumy taryh ýazmakdan biraz çetleşipdir. Taryhy Firuz Şahyň ýazary munyň sebäbini özünden öň Cüzcaniýanyň düýüp bardygy bilen delillendiripdir. Ol öz eseriniň wagt çäklerini takminan Cüzcaniýanyň tamamlan teresinden, ýagny Deli Sultan bolan Giyasetdin Balavanyň dolanýan döwründen başlap Firuz Şahyň hökümdarlygynyň 6-njy ýylyna we özüniň ýogulyny 1356-njy ýyla çenni dowam etdiripdir. Barani taryhyny ýazýan döwletiniň ýagdaýlaryny bele adam bolupdyr. 13-nji asyryň 60-njy ýyllarynyň 14-nji asyryň başlarynyň wakalaryny beýan edenine ýazar bu döwrüň wakalaryny öz gözü bilen gören kakasyndan we atasyndan eşiden salgylanyp beýan edip, Deli Sultanlygyň naky köp wakalary gözlü şaýady bolan soň beýan edýän wakalary biziň üçin ygtybarlydyr. Taryhy Firuz Şahy ilkinji gedek 1862-nji ýylda Seýid Ahmed Han tarapyndan Kalkuttada neşir edilipdir. Eseriň käbir bölekleri Eliot tarapyndan ingliz diline terjime edilipdir. İkinji eseri bolsa Fetawai Cihandary, hökümdarlyk fetwalary. Sultanlara öwüt nesihat bermek üçin ýazylan bu kitapda öňkü geçen hökümdarlaryň durmuşyndan, aýratynam, islamdan öňkü eýrandan alynan mysallary, şorta sözleri uly orun berilip, tosy ýeketäk golýazma nusgasy Indianty nomer 2646 bolan bu eser Selim Han tarapyndan 1972-nji ýylda Lahorda neşir edilipdir. Üçüncü eser Ahberi Bermekyan, barmaklylar baradaky habarlar. Bermekiler hakda awtory näwelli bolan bu eser Barani tarapyndan 1354-nji ýylda arab dilinden pars diline terjime edilip Firuz Şah togalagy gowşurylypdyr. Kitap 1889-njy ýylda Bombayda Taryhy aly Bermekyan ady bilen neşir edilipdir. Dördüncü eser Naat-ı Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed'in vaspi sallallahu aleyhi ve sellem. Barani'nin bu kitabynyň ýeketäk golýazma nusgasy Rampur'un Rıza kitaphanasynda saklanylýar. Ýokardakylardan başga da Barani'nin çeşmelerde ady agdanylýan Sultan Kebir, Ulu Sultan, Inayetname-i İlahi, İlahi'nin enayetnamasy, Measir-i Saadat, Seyitlerin täsirleri, Hasratnama, Lübbüt Tarih, Saab arasalanan, saylanan tarih atly eserleri bar. Barani'nin Taryhy Firuz Şahy eserini soňky döwrüň taryhçylary Yahya ibn Ahmed Serhindi 14-nji asyr, Ekber döwrüniň senenamaçysy Muhammed Kasım Gurgeni Ferişte, Hoca Nizameddin al-Herevi tarapyndan hem peýdalanylypdyr. Meşhur Arab siyasatçysy Abu Abdullah Muhammed ibn Battuta'nın 1304-nji 1377-nji 78-nji ýyllar siýahat Hindistanyň taryhyny öwrenmekde gymmatly çeşmedir. Ibn Battuta 1304-nji ýylda Tanzer'de Marokkoda dogulupdyr.
1325-nji ýylda watanyndan alys ýurtlara syýahata uğran syýasatçy 1353-nji ýylda ýyzyny dolanyp barypdyr. Ol Aleksandriýa, Kaire, Mekke, Halava, Damaska, Konstantinopol, Buhara, Kabula we başga-da bir näçe ýerlere syýahat edipdir. 1333-nji ýylda Muhammed Togolak onu Deledaky köşkünne kawusyny paýtagtyň kazysy wezipesini beripdir. Ol sultanyň köşkünne 8 ýyllap gulluk edip, uly awraýa eýe bolupdyr. Ibn Battuta Sultan Kutbeddin Aýbegiň kümmedine serenjam bermek we onuň wakfyna gözegçilik etmek wezipesi hem ananylypdyr. Bir gezek ol sultanyň gazabyna duçar bolup wezipesinden boşadylypdyr. Emma 1341-nji sultanyň ynamyna girip we bir näçe aýdan soň Hytaýa iýerilipdir. Ol Ýawa Hindi arhipelagynyň adalarynyň üstü bilen Hytaýa syýahat edipdir. Emma imperator paýtagtda bolan soň ol özüne tapşyrylan wezipeni ýerine ýetirip bilmän ýyzyna dolanypdyr. Kalkutta gelip gäme minip öz watanyny dolanypdyr. 1353-nji ýylda watanyna gaýdyp gelen syýasatçynyň gurrunlaryny Marokko sultanynyň köşk kätibi Ibn Juzayya ýazga geçirip